Lewat vilayatynyň merkezi Türkmenabad şäherinde adamlaryň yerli häkimetleriň tebii harasatyň netijelerini henüz hem aradan aýyrmaýandygyny we bu uğurda ilata ýardam etmeýändigine nägilelik bildirip protest geçireninden soňra yerli häkimetler şol günüň özünde harasatyň netijesinde zeper ýeten jaýlary dikeldip we ýer zeminlere ýygnanan suwlary çykaryp başladylar. Bu barada garaşsyz Türkmen News nesiri habar berýär. Nesiriň maglumatyna görä 13-nji maýda Türkmenabad şäheriniň Железнодорожный adlandyrylan sebitindäki protestde müňe goloý adam gatnaşypdyr. Adamlar şäheriň dänebi we Seyda tarap uzayan garaşsyzlyk köçesine çykyp göni ýoluň üstünde oturupdyrlar. Nesir protestde çykanlaryň aglawasynyň aýallar we çağlar bolandygyny belleýär. Erkekler gorkýarlar, erkekler göni ýygnaýarlar. Aýallary esasen hem ýanynda çağıty bolanlary adatça illemeýärler diýip Türkmen News nesiriniň çeşmeleriniň biri maglumat berdi. Adamlaryň köçe çykanyndan 4 saat çemeti wagt soňra Sebiti Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň polisiýanyň ofitserleri, yerli kommunal hojulyk idarasynyň wekilleri, şeýle resmiler, şol sandy şäher häkiminiň ornbasary gelipdir. Olar ilatyň %100 bolan kynçylyklaryňdan habarladyklaryny, bar bolan meseleleriniň şol günüň özünde çözüljekdigine söz berip, ýygnanan märekeden öýle-öýüne dolanmagyny haýys edipdirler. Lewat vilayatyna 20-nji aprelde gelen apy tupandan we 4-nji maýda ýagan güýçli ýagyndan bäri Sebitde, hususan da merkezi Türkmenabad şäherinde suw, tok ýaly 1-nji derejeli zerur hyzmatlar doly ýola goýulmandy. 13-nji maýda protestde çykan adamlar ýaşaýan sebitlerinde eýýäm 2 hepde bäri elektrik üçinçiliginiň ýokdugyny, kanalizasiýa ulgamlarynyň işlemeýändigini we bu sebäpli lagym suwlarynyň köçeleriň üstünde çaýkanyp durandygyny, ençe matly jaýlaryň ýer zeminlerini suwuň basandygyny aýdyp nägilelik bildirdiler. Şol günüň özünde sebiti lagym we ýer zeminlere ýygnanan suwlary çykarmak üçin ýürüýte enjamlaşdyrylan ulaglar geldi diýip Türkmen News belleýär. Emma elektrik üçinçiligi henüz hem ýola goýulmandyr. Nesir ýürüýtileşdirilen tehnikanyň ýetmezçiligi ýagdaýlary hasym çylsyrmlaşdyrýandygyny enektäýär. Maglumata görä häzir çelni şäher asenizatorlary ilkinji nowatda yerli resmiýetlerin we olaryň eni atalarynyň öýlerine we daça ýerlerine ýygnanan suwlary aýyrmak bilen meşgulanypdyrlar. Türkmen News şäherde awatlaş işleri bilen meşgullanýan ýaşaýyş jaý dolandyrys müdürliginiň işgärleriniň hem ýetmezçiligi edýändigine ünsü çekýär. Türkmenabadyň merkezi sebitlerindäki jaýlaryň uçaklerini we diwarlaryny awatlamak işleri bilen diňe bir näçe brigadanyň meşgullanýandygy bellenilýär. Türkmenistanyň Kronik nesiriniň maglumatyna görä, ilatyň köçe çykmazyndan ozal ýaşulular öz meseleleri bilen yerli döwlet idaralaryna, şol sanda garaşsyzlyk köçesiniň ugrunda ýerleşýän polisiýanyň idarasyna hem ýüz tutupdyrlar. Ol ýerde yerli häkimligiň wekilleri bilen duşsuň guruljakdygyny söz beripdirler. Bu barada isiden Железнодорожный sebitiniň ýaşaýjylary we beýlik Türkmenabadlylar ir täherden polisiýanyň idarasynyň goloýunda toplanyp başlady diýip nesir belleýär. Sebitde aratnaşyk mümkinçilikleriniň çäkli bolmagyna galýandygy sebäpli azatlyk 13-nji maýdaky Türkmenabaddaky protest we ondan soňky görülen şäherler barada häzirlikçe goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri Lewat we Marsebitlerine gelen weýrançylykly azyndan 35 adamyň ölümine sebäp bolan tebii harasat barada aradan 3 hepde töwereg wagt geçdi. Bu wagt içinde ençemi hökümet maslahatlary geçirilse-de häzir küneçini dymyşlygy saklamagyny dowam etdirýärler. Mundan başga da harasady we ejir çekinleri döwletiň himayetini resmi derejede tasdiklamakdan geçen resmiler ziyan çekinler üçin ilat arasynda öz başda guramlaşdyrylýan ýardamlaryň öňüni baglap, raýat raýdyslygyny basyp ýatyrýarlar. Howpsuzlyk gullukları maglumatlary internete ýerleşdirenleriň türmä basyljakdygy bilen haýwadatýarlar. Sol bir wagtda azatlyň yerli çeşmeleri, merkezi we yerli häkimetleriň weýrançylykly harasatyň netijeleri bilen görüşmäge gerekli. Käbir sebitlerde umuman himayetin aslada edilmeýändigi sebäpli yerli ilatyň arasynda nägilelikleriň artýandygyny belleýärler. Adamlar döwlet adam üçindir diýen sygary dowamly tekrarlayan Türkmen hökümetiniň ilaty agyr günde öz başlaryňyzy özüňiz çaraň diýen ýagdaý bilen %100 edip goýandygyny aýdyp nägile bolýarlar diýip azatlyň habarçysy gurrun berdi.